insan giden şota golgellana niyaz. Öyle var patenkezini çıkarıp yetişmeke ene 2 saatte suud edip 11 yıl verdiler. 7. yılda. 7. yılda 11 bilen 18. yılda azatlığa çıkmadı. Hani yine de üstüne 6 yıl veripdirler diye. Yok oladı. Bäri Norvegiýa getirilenine 2 çüýrap ýatan adam näme ol tuberkulozyň soňky stadiýasy. Ol 11 ýyl türmede oturjak adam ýa 10. Ýok. Ýöne edilýän zat şo. Girdi bir kanun girdi ýurdun içine. Bolly oturdul terrorist. Halkary normala boýunça da eger sana girme ýurdun içine girme ursat bolmasa sen terrorist bolýar. Şoň üçin men şu taýda ýer özümkide gepläp bilemem menki geçmeli şu kanal. Şutaydaydı sapara vatandaşlar. Şu mahan yurda kim bir kanun giyirse şol eýär şutayda terörist kasaplan bilince. Şonu unutma. Olaryň ýörüňte döwleti açman saklap durur. Sen daşynaklardan gorkusy kan ol hökümetin. Daşynaky giyirýänçe içindäkini gyryp gotarjak. Olaň etjek oýny şol. Şoňa çıdaman daşynyň bir gany gyzyp 20-30 türkmen giyirse ile türkmen saly giyirse bulary gyryp ile hemmemiz onun adymy terörist bolýar. Şonu taýýarlanyp ýene biz diktatorlar tapara. Ýene onu oýnajak bolýan oýny. Debe Halmurat kanun ýok ýerde olar üçin kanun ýok. Halk üçin ýok boldy, olar üçin ýok da. Ol terörist diýjek näme diýdi şonu diýsin. O gerek bolsa bararsam üýşürüp ýakarsam hemmesini eder. Ýöne halk bolup bolmaly. O ýüze adam şäherden bu şäheri ýörep bilemdi o Halmurat bärde koronavirus näme soda gidip bolany hiç da edip bolany. Olon kanuny olar ey diýjek, bey diýjek diýip o zatlarına näme duramdy. Doğum taýinlik şu taýinli görýär. Baranyň bilen ýeňiş den beter taýinligi önemlidir. Sen bararsyň ýykarsyň doğum hawos boda.